Dünyadaki koronavirus pandemiyasının fonunda Türkmenistan köpçülüklerin sport çağrılarını soltanda futbol boyunca yurdun çempionatyny dowam etdirýär. Bedew bayrymyna hem mejburi meýletin ýagdaýda köpçülüklerin häsiýetde bellemegi göz öňünde tutýan türkmen häkimetleri dawarlara gatnaşdyryljak adamlardan saglyk kepilnamasyny talap edýärler. Aşgabatda mektep mugallimleri okuwçylaryň saglyk ýagdaýlaryndan şikaýet etseler, olaryň destine karantina uğradyljakdygy bilen haýwadatýarlar. Saglyk işgärleri virusu ýüze çykarmak üçin test enzamlarynyň ýetmezçilik edýändiginden şikaýet edýärler. Türkmen resmiýetleri virus bilen bagly ýagdaýlaryň hasaby alynmandygyny aýdarlar. Futbol we beýleki sport bäsleşikleri dowam etdirilýär. Geçen din sünleri ozal koronavirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen şeýle-de bütün dünýä saglyk guramasynyň rekomendasiýalary esasynda ýatyrylandygy aýdylan Türkmenistanyň futbol boýunça çempionaty täzeden başladyldy. Türkmenistanyň futbol boýunça federasiýasynyň maglumatyna görä 19 aprelde ýokary liganyň futbol klublarynyň ýaşlar düzümleriniň gatnaşmagyndaky ýurdun birinçiliginiň 4-nji tapgarynyň duşsuklary geçirilipdir. Dünýäde ölüm howply virusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin sport duşsuklarynyň ýatyrylýan şol sanda Tomsk Olimpiýa oýunlarynyň hem ýyda süýsürilen pursady Türkmenistanda futbol bilen birlikde beýleki sport bäsleşikleri hem dowam etdirilýär. Türkmen metbugaty bularyň ilatyň arasynda sporty giňden ýaýratmak üçin geçirilýändigini habar berýär. Vatan gazetiniň 18 apreldaky sanynda bellenýär, ýakynda paýtagtdaky Aşgabat stadionunda Türkmenistan sport we ýaşlar teatry ministrliginiň guramagynda sport ýarışlary hem de Aşgabat şäher sport we ýaşlar teatry baş müdürliginiň sport mekdepleriniň ýaş turgenleriniň ýerine ýetirmeginde görkezme çykyşlary gurnalypdyr. Neytral Türkmenistan gazeti 15 apreldaky sanynda Türkmenawatda Lewap vilayatynyň kärdeşler arkalaşyklarynyň sportyň milli görünüşleri boýunça bäsleşikleri gurnandygyny habar berdi. Belletek, bütün dünýä saglyk guramasy koronavirusdan gorunmak üçin berýän rekomendasiýalarynda adamlaryň arasynda sosial aýrylygyň saklanmagyny maslahat berýär. Mejburi meýletin bedew bayramy. Bu ağırlıkta Türkmen häkimetleri apreliň iň soňky ýekşembe güni bellenilýän bedew bayramy hem döwlet işgärlerini mejburi ýagdaýda gatnaşdyryp, ony köpçülüklen görünüşde bellemegi planlaşdyrýarlar. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylary we çeşmeleri munyň bilen baglylykda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenawada gelmegine garaşylýandygy, bu sebäple şäherlere gatnaşdyryljak adamlaryň medisina barlygyndan geçmeli edilendigi we şäherdaky howpsuzlygyň güýçlendirilendigi habar berýärler. Bedew bayramy münasibetli geçiriljek dawarlara vilayatyň ähli etraplaryndan mektep okuwçylar, ýaşlular, büdjet, soltanda saglyk işgärleri hem gatnaşdyrylýar. Sanawa düşen adamlar öz hasaplaryna rentgenden etmeli we ganlaryny barlatmaly diýip Lewapdaky habarçymyzyň biri anonimlik ýagdaýynda 20 aprelde gurrun berdi. Lewap vilayatynyň köpürli hastahanasynyň tas ähli işgärini çäherlere gatnaşdyrjak bolýarlar. Her bölümden 3 adam esasan ýaşlar aýlawdy geçiriljek dawara çekiler. Beýlekler bolsa ýoluň uğru boýunça durarlar diýip bu ýagdaýlardan habarly atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenawatly bir çeşmämiz gurrun berdi. Mundan başga da mektep we medisina işgärleri mejburi ýagdaýda arasaçylyk işlerini gatnaşdyrýarlar. Olar köçeler bilen birlikde at ýataklaryny hem arasalamaly bolýarlar diýip habarçymyz belledi. Türkmenawatda öýsüz itpişikler ýok edilýär. Şeýle-de narkologiýa hasabatynda duran adamlar şäherden ýygnalýar diýip Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Lewap vilayatynyň merkezi şäherinde alınıp barylýan güýçli depkindäki taýýarlyklaryň fonunda Berdimuhammedowyň bedew bayrymyny gabatlap Türkmenawada gelip gelmejekdigini resmi çeşmelere tasdiklatmak başartmady. Saglygyňdan şikaýet etsen karantina uğradylarsyň diýýärler. Türkmen häkimetleriniň koronavirus pandemiýasy barada ilatyň arasyndaky gurrunlary temetmäge finansiýan pursady mektep mugallimleri, okuwçylary özleriniň saglyk ýagdaýyndan şikaýet edýärler, onda olaryň destine karantina uğradyljakdygy bilen haýwadat başladylar. Çağa mektepde mugallimleriň egerde kimdir biri saglygyňyz bilen gyzyklansa, onda ähli zat gowy diýip jogap beriň. Bolmasa da sizi destine karantina uğradyrs diýip gorkuzyp göýberipdirler diýip Aşgabatly bir enne gurrun berdi. Azatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli bu ýagdaýyň jikmenjiklerini agzamakdan saklanýar. Mundan başga da Aşgabatyň ähli mekteplerinde günüň ilkinji tapagynda Berdimuhammedowyň kitaplaryndaky maglumatlary esaslanyp saglyk barada gurrun etmek tawsyryldy.
Mugallimler eýäm konspektleri ýöredip başladylar. Olar okuwçylary dürli ötümlükler, şol tanda ýüzärlik barada hem gurrun berýärler. Munyň netijesinde beýleki dersler boýunça berilen maglumatlar çäklendirilýär diýip atlandyrylmasalygyny soran bilim işgäri gurrun berdi. Bu ağırlıkta paytagtyň çağlar baglarynda terbiýeçiler we enekeler dinç günler hem işe çykarylyp dezinfeksiýa işlerine çekilýärler. Olaryň gosmaçy tölek edilmezden otoglary klor bilen ýuwmaga mejbur edilýändigine hem çeşmämiz gurrun berdi. Gündelik 60 test geçirilýär. Azatlygyň Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrligindäki çeşme häzir tutuş ýurtda koronavirus anyklamak boýunça gündelik 60 testin geçirilýändigini aýtdy. Ol ýürütleşdirilen gorly wagtlarynyň hem diňe 40 sanasynyň bardygyny gurrun berdi. Sol bir wagtda koronavirus ýolgunlygyndan hawatir edýän raýatlaryň özlerine adaty ýagdaýda barladyp bilmeýändikleri, munyň üçin lukmanlara gosmaçy tölek etmeli bolýandyklary bellenilýär. Ýaşuly bir goňşym 10 gün bäri üsürýär. Ol virus ýolgundygyndan hawatir edýändigini, muny öýündäki beýleki masaly agzalaryna ýokuşdurmakdan gorkandygyny aýdyp poliklinika ýüz tutdy. Lukman virusu agzamagyň gadagan edilendigini aýdypdyr. Goňşym gosmaçy näretmi tölek edip özüni barlatdy. Onda virus tapylmady diýip Aşgabatda bir çeşmämiz maglumat berdi. Türkmen häkimetleri dünýäniň tas ähli döwletinde hasaba alynan we bu virusu ýolgunlaryň sanynyň 2.400.000-den aşan wagty häzirki gün içerisinde ýurtda koronavirusyň ýüze çykarylmandygyny aýdyp gelýärler. Muňa garamazdan vilayatlariň arasynda gatnaw we Aşgabatda giris çykyş säklendirildi. Şeýle-de polisiýanyň virus barada gurrun edýänleri ýygnaýandygy barada maglumatlar gowuşýar.